Erkin. Erkin. Adımlap. Yürü. Assalamu alaikum hormatly adamlar. Garaşdyk. Baqy tarap yurdumuzdaky täzelikler we habarlarla tanıştyrýan Watan habarlar gepleşmede başlaýas. Gepleşmediň başyny hormatly prezident bilen Türkmenistanyň gurulşygy Senagaty energetikasy 2022 adly halkara serisine we Türkmenistanyň gurulşyk Senagat energetika pudoklarynyň ötüşi adly maslahat gatnaşjylary iýeren gutlaw bilen tanış edýäs. Hormatly sergi we maslahat gatnaşjylar, gadarly mehmanlar, sizi Türkmenistanyň gurulşygy Senagaty energetikasy 2022 adly halkara sergisiniň we onuň bilen uğurdaş geçirilýän Türkmenistanyň gurulşyk Senagat energetika pudoklarynyň ötüşi adly maslahatyň öz işine başlamak bilen tüýsürekden utlaýan. Berkarar döwletiň täze iýamynyň galkynçy döwrüni aty watanymyzda beýleki ulgamlar bilen bir hatarda gurulşyk Senagat energetika pudoklaryna da düýpli özgörtmeler amala aşyrylýar. Türkmenistanyň gurulşyk we Senat toplumynyň düzümine ýerýän ministrlikleriň we pudoklaryň dolanyş edarlarynyň maddi enjamlaryň biniýadyny putulandyrmak boýunça giň gerimli işler alınıp barlýar. Pudogy häzirki zaman innowasion tehnologiýalar we halkara tejribesi giňden ornaşdyrylýar. Daşary ýurtda hyzmatdaşlarymyz bilen özara tejribe alşmakda, iki tarabada bähwitli taslamalar durmuşa geçirmekde. Şeýle halkara sergiler we ilmi maslahatlary ören uly ähmiýeti eýeder. Bu halkara sergisinde we ilmi maslahatda da Türkmenistanyň gurulşyk we binagarlyk ministrliginiň işgärleriniň durly maksatly binalaryň we deskalaryň taslama çenlik resminamalaryny düzmekde. Olaryň gurulşygynyň gidişine gözewçilik etmekde tejribesi hasam artdyrylýar. Gurulýan deskalaryň we binalaryň milli binagarlygyň aýratynlyklaryna laýyk gelmegine we ýurdumyzda alınıp barlayan gurulşyklarda ekologiýa taýdan arasy yerlik gurulşyk materiallarynyň ulanmagyny, pudoň işine sany tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyny ýetgiderli gözewçilik dowam etdirilýär. Pudoň alyp barýan işleriň netijesi paýtatymyz Aşgabat şäherine we ähli welatlarda gurulýan binalaryň we deskalaryň hiline özüniň aýdyň beýany tapýar. Türkmenistanyň Senagat we Gurulşyk Önümçiligi Ministrliginiň öňürýän Senagat we Gurulşyk önümleriniň hiliniň ýokarlanmagyny hemde olaryň bätleşige ukyply bolmagyny halkara sergileriniň we ilmi maslahatlaryň marşyna toplanan oňyn tejribeler hemde daşary ýurtda hyzmatdaşlarymyz bilen bilelikde döredilýän täze önümçilikler ýardym edýär. Türkmenistanyň Energetika Ministrliginiň ýurdumyzda halkylaryň energiýa ulgamy döretmegiň taslamasyny üstünlikle başlamagy, ýaňy ýakynyny Aşgabat şäheriniň bizmeň etrawyny iň döwrüwap tehnologiýalar esaslanyň energetika enjamlaryny abadlaş we hyzmat ediş merkeziniň açylyp ulanma berilmegi, halkara hyzmatdaşlygynyň berýän miweleriniň aýdyň suwutnamasy. Türkmen Kimya Döwlet Konserni ýurdumyzyň sarpejlerini owa hojalyk dökünleri we gaz kimi önümler bilen üpsün etmekde netijeli işler alyp barýar.
Powdon garamagyndaky ähli täze gurulan kimya kärhanlary ýurdumyzda senat adyn ösen döwlete ugrmak boýunça alyp barýan işleriň netijesinde döredildi. Olarda öňürilýän owa hujuluk dökünleriniň we gaz kimya önümleriniň görnüşleriniň artmagy, hiliniň ýokurlanmagy, kimya powdogyny döwrüp sany tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagy, hemde işleriň netijeli gurulmagy ýurdumyzyň kimya senatynyň kuwatynyň barha artýanyna şaýatlyk edýär. Avtomobil ýollarynyň gurulşygyny dolandyrmak mardaky döwlet agentligi ýurdumynyň çäklerini ýerli we döwlet ähmiýetli avtomobil ýollarynyň dünýä ölçeglerine laýyklykda öňde barjy ýol gurulşyk tehnologiýalaryny ulanma arkaly gurulmagyny üçin edýär. Hormatly adamlar, gadarly mehmanlar. Türkmenistan gurulşygy senaty energetikasy 2024 halkara sergisi ýokary derejede tejribe alşmagy we netijeli dowuşluklar geçirmäge mümkinçilik berýän uly ähmiýetli halkara şäherdir. Fergide Türkmenistan gurulşyk we senaty toplumynyň ýeten sepitlerini hemme tarapdan açyp görkezmäge dowal mümkinçiliklerdiler. Bu bolsa geljekde anyk şertnamalarda we taslamalarda öz beýany tapar. Türkmenistanyň gurulşyk senat energetika puwdoklarynyň ötüşatdy maslahatda bolsa, Türkmenistanyň milli ykdysadytynyň aýrylmaz bölegi bolan bu puwdoklaryň ötüşi we maýa goýum ýagdaý bardy, maglumat almaga mümkinçilik dördiler. Şonuň ýalam gurulşyk we senat puwdoklary boýunça iň täze işläp taýýarlamalaryň we taslamalaryň innowasion çödügütleri giňden ýaýlanýarlar. Türkmenistan gurulşyk we senat toplumynyň agdyber işgärleri, gadarly mehmanlar. Sizde halkın arkadaşlı zamanası yılını Türkmenistan'ın gurulşygy senaty energetikasy 2024 halkara sergisinin ve Türkmenistan'ın gurulşyk senat energetika puwdoklarynyň ötüşatdy maslahatyň öz işine başlamagy bilen ýene de bir gezek tüýsürekden mutlaýan. Size berk jan saglyk, uzak ömür, alyp barýan işleriňizde uly üstünlikleri arzu edýän. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow. Şuun, Balkan welaýatynyň Esenguly etrawyna urulan arkadagy nesilleri döwrüp çağalar diň jalş merkeziniň açylyş dawaty boldy. Dawra Milli Geňeşiň Mejlisiniň başlygy we deputatlary, welaýat hemde şäher häkimlikleriniň, jemgyýetçilik guramalarynyň hemde köpçüliklerin habar eşdirişleriniň wekilleri, hormatly ýaşular we etrawyň ýaşaýjylary gatnaşdylar. Bayramçılık libasyna beslenen döwrüp toplumyň çägine şahatlykly hemem ruhulentlikli ýagdaý emele geldi. Açylyş dawratyna çykyş edenler berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe mehriban halkymyzyň awdançylygyny hasam ýokurlandyrmak baradaky aladanyň tutuş ugurdaş dözümiň kemaly getirmegine ulgamlaryň toplumlaryň çemeleşmäni öpçün edýän egert uly durmuş maksatly taslamada öz aýdyň beýany tapýanyny bellediler. Halkymyz baradaky alada bolsa hormatly prezidentimiz tarapyndan siýasy strategiýanyň derejesine çıkarıldı. Durmuş iqtisady ötüşüň ýokary depkinleri, ýurdumyzyň seritleriniň düýpli özgören ajaýyp keşfi, Türkmenistanyň soňky ýyllarda ötüş we rowaşlyk ýoluny gazanan uly üstünlikleriniň aýdyň netijesidir. Awaza milli säýahatçylyk dowlagynyň şipaxana dödüminiň üstüne getiren täze döwrewap rowaçka tejler toplumynyň açylyp ulanmaga berilmegi muň aýdyň suwtnamasydyr. Mundan başga-da Balkan welaýatynyň Esenguly etrawy ýurdumyzyň etraplarynyň hemem şäherleriniň arasynda durmuş iqtisady we medeni görkezleri boýunça eň ýokary netijeler gazanyp her ýyl geçirilýän dep bolan bäsleşiň ýeňjesi boldy. Hemem Türkmenistanyň prezidentiniň buýrugyna laýyklykda Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň $1 million möçberindäki pul bayragy bilen sylaglanyly. Hut şoýa pul serişdeleri çağalar üçin täze diň jalş merkeziniň dezgalarynyň gurulşygyny hemem döwrewap enjamlary bilen öpçün edilmegine gönükdirildi. Bagtyar çağalyk hormatly prezidentimiziň ýygdarly amal aşyrýan durmuş ugurly döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugurdur diýip çykyş edenleri bellediler. Dörejilik toporlary mehmanlar üçin bayramçylyk maksatnamasyny taýýarladylar. Ýaş aýdymçylygyň we tansçylygyň köpeýüşgünli çykyşlaryny sahnalaşdyran kompozisiýalarda ýaş nesliniň sağlyşykly ötmegine hemme tarapdan öns berýän üçin döwlet başlygymyzy tüýsürekden hoşallyk beýan edildi. Biz
Dep bolşaly uly hormat sarpa münasip bolan hormatly ýaşullar, hemem kümüş taşly eneler täze döwrewap çağlardan jaş merkezine däwrel ýagdaýda ulanşa girdiler. Munyň özi ýaş türkmensanlara nowatdaky ajaýyp sowgatdyr. Ol hormatly prezidentimiziň ötüp gelýän nesil baradaky çeksiz aladasynyň ýene bir aýdyň suwtnamasydyr. Bu ýerde çağlaryň wagtlaryny şadyan we işçen geçirmek üçin ähli şertler döredildi. Meydany 1,5 hektara barabar bolan bu şäherjik Esengul etragynyň häkimliginiň buyrmasy boýunça durmuş maksatly hyzmat ediş müdürligi tarapyndan çağlaryň diňjalşynyň gurulmagyny hemem guruluşyk uluglaryna bildirilýän häzirki zaman talaplaryna laýyklykda guruldy. Bu diňjalş merkezine dürli medeni çäreler, gyzykly aýdym saz bäzleşikleriniň köpüýüşgünli festiwallar, sport ýarşlaryny geçirmegi asly däbi öwürler. Bu ýerde ýaş raýatlarymyzyň gowunajaý we peýdaly diňjalmagy salyny berkitmek üçin ähli deruş şertleri döredildi. Maşgala bolup diňjalmak wagtda döredilen ajaýyp mümkinçilikler bu diňjalş merkeziniň aýry tynlyklarynyň biridir. Merkeziň çägine dörli attraksionly oýun zaly, garbanşgana, çağlar oýna başlaryň dukany hemem beýleki zerurluklar ýerleşýär. Mundan başga da bu ýerde edara bina hem guruldy. Onu işgärlik netijeli işlemek üçin ähli şertler döredildi. Çağlara aýry tyn üns bermek, olar barada edigderli we çäksiz alad etmek asyrlaryň dowamyna halkymyzyň midemez ruh gymmatlyklary bolmagyna galýa. Ýurdumyzda gadymdan göz başalýan däpleri esaslanyp, beden taýdan sagdan, ruhy taýdan baý we aň paýhat wagtda ösen ýaş nesli terbiýelep ýetişdirmäge, ähli wagtda awadan durmuşy öpçün etmäge gönükdirilen işler iýdigderli geçirilýär. Üstünlikli durmuşa geçirilýän strategik döwlet maksatnamalary hut şuňa gönükdirilendir. Türkmenistanyň çağlaryň hukuklaryny goramak ulgamyny gazanýan üstünlikleriniň ýurdumyzyň öz üstüne alan halkara borçnamalarynyň ählisiniň gyşarnyksa ýerine ýetirmeginiň dünýä beleleşiginiň gollawyny we ikrarnamasyna münasip bolýanyny bellemek möhümdir. Ýurdumyzyň Birleşen Milletler Guramasy ilkinji nowatda bolsa, oň ýeri düzümleriniň biri bolan çağlar gaznasy bilen işçiň hyzmatdaşlyk edýändigi muň aýdyň misalydyr. Birleşen Milletler Guramasynyň möhüm konwensiýalarynyň hemem tetwirnamalarynyň tutuş toplumynyň tasdiklanmagyna döwletimiziň ösüp gelýän nesli hemme taraplaryň ösürmek üçin oňuly şertleri döretmäge gönükdirilen borçnamalaryny ýerine ýetirmek wagtda ýygdarly çäreler görýändiginiň aýdyň suwtnamasydyr. Şol konwensiýalaryň hemem tetwirnamalaryň hataryny, gönüden göni enelik we çağalyk meselelerini deňişler etminamalar, şeýle-de şu geçen ýyllaryň dowamyna ýurdumyzda kabul edilen kanunçylyk namalary bar. Türkmenistanyň konstitusiýasy adamyň hukuklary baradaky şol sany zenallyň we çağalyň hukuklaryny deňişli halkara konwensiýalaryň we jarnamalaryň esasy düzgünleriniň ählisini diýen ýaly özüne birleşdirýär. Olaň ählisi halkara hukuk kadalaryny hemem Birleşen Milletler Guramasynyň çağanyň hukuklaryny kesitleyen düzgündamalaryny laýyklykda döredildi. Soňky ýyllarda ýurdumyzyň ähli ýerlerine bolşaýaly Balkan welaýatyna da halk hojalyk toplumyny senagatlaşdyrmak, halkara ähmiýetine eýe bolýan ulugymyny ýygdarly ösürmek bilen baglanyşykly düýpli özgertmeleň amal aşyrylýanyny bellemek gerek. Öňde barjy tehnologiýalar bilen öpçün edilen täze döwrewap mekdepler, çağlar baglary we diňjalş hemem sagaldyş toplumlary diňe bir paýtatymyzda we welaýat merkezlerine del, hem ýurdumyzyň beýleki şäherlerinde hemem owalaryna gurulýar. Hormatly prezidentimiziň taýsy tagallalary çağlaryň awadan we bagtyar durmuşyny öpçün etmäge, olaň zehinlerini we ukyplaryny ösdürmek üçin ähli şertlerin döredilmegine gönükdirilendir. Bu tagallalary bolsa ilkinji nowatda watanymyzyň ykbaly, oň münasip geljek üçin ören uly jogaýpkärçilik bilen şertlendirilendir. Mälim bolşaly beden terbiýany we sport ösdürmäge uly üns berýän döwlet başlarymyz sagdan durmuş ýörelgilerini ornaşdyrmak, bu işe ýaş türkmensanlary çekmek barada aýry tyn alad edýär. Ajaýyp gökderede hemem Hazaryň kenarynaky Awada milli täýäkçilik dowlugyna ýerleşýän çağlar sagaldyş diňjalş merkezleriniň sany ýyl saýyn artýar. Şeýle merkezler welaýatlarda da guruldy. Bu ýerde çağlar özleriniň gowunyna ýaraýan güýmenjeler bilen meşgullanyp bilerler. Şolar bolsa ören peýdaly hemem gyzykly bolup körpelen her ýerine şadyan bäsleşiklere gatnaşyp sport bilen dostlaşmaga, göz ýetimini geňeltmäge, dörejilik ukyplaryny ösdürmäge ýardam eder. Bu desha hereket edýän çağlar sagaldyş we diňjalş merkezleriniň toplumynyň üstüne ýetirer. Şol ýerde çağlaryň müňler çöse gowunajaý diňjalyp wagtlaryny şadyan geçirip biler. Täze döwrewap çağlar diňjalş merkeziniň Esengul etragyna gurulup ulanmagy berilmegi etraň ýaşaýjylaryna bu ýetmiş duýgularyny döretdi.
Men Eteňol etrawynyň Çekserowatynyň ýaşaýçysy Recep Taparkulyçyga. Şu gün biziň etrawymyzda uly şatlyk, uly dawara, uly toý. Hormatly arkadagymyň ilkinji şagadymyň Eteňol etrawyna düşüp biziň etrawymyzda türlü imaratlar gurup adamlaryň ýaşaýyşy üçin gerek bolan ähli mümkinçilikleri bar bolan detkalar gurup biziň raýatlarymyzy şeýle bir begendirdiler, şeýle bir gowandyrdylar. Şo zatlar häzir köwünde çenli biziň hiç ýyly ýadymyzdan çykany. Hormatly arkadagymyň ýol ýörelgetini dowam etdirip, arkadagy terdarmyň taýatyna şu gün arkadagyň netilleri atly dewrewap çağalar dinçals merkezi açylyp ulanmagy berilipdir. Biz eneleriň bugün begençimiziň çägi ýok. Sebäbi biz üçin etilýän şu alatalara hormatly arkadagy terdar oglumyda ähli etramyň eneleriniň atyndan, ýaşaýçylarynyň atyndan köp sag bolsun aýdýaryn. Sanlar sag ilmi tama başlardyk bolsun. Men Balkan welaýatynyň Eteňol etrawynyň çağalar sanat mektebiniň ýanyna döredilen Hazar mamalar çağalar aýtym saat folklor toplarynyň gadalçysy Gülsuga Döwletbaň. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkanyşy döwrüne, hormatly prezidentimiziň saýatyna, her bir günimiz toýdur bayramlara, şatlykly wakalara beslenýär. Ene bugün hem Balkan welaýatynyň Eteňol etrawyna arkadagy nekilleri atly çağalaryň dinças merkezi dawaral ýagdaýda gurulyp ulanmaga berildi. Biz hem bu şatlykly dawara özümiziň göçmünni küçükdilermen döwrewap tanaplarymyz bilen çykyş etmäge geldik. Şatlanyp güle diýät barymyz bize şöhrat bize şan bize arka dağlı serdarım hem mehribanty ebitir ha arka dağlı serdarım hebi wepaly geljegim bir karan watan meýdan ha çağalar dünýäsini sowud etdiňiz bize ha arka dağlı serdarım şöhrat Yeri gelene belep geçsek akşam çağını täze döwrewap çağlar dinçals merkeziniň çäginäki täsin we odan çıralar nurana şöhret açýar. Bagtyar çağılan çeksiz şatlygy hemem alyslardan eşdilýän şadyan gülküsi hormatly prezidentimiziň biziň umyt arzuwlarymyz hemem bagtyar geljegimiz bolan ýaş raýatlarymyzyň hemme taraplyny ötmegini, sagdynlygyny hemem awadançylygyny gönükdiren döwlet siýasatynyň netijeli durmuşa geçirilýändiginiň aýdyň suwtnamasydyr. Döwrewap çağlar dinçals merkeziniň açyş dawarasy Eteňol etrawynyň ähli ýaşaýjylary üçin hakyky bayramçylyga öwrüli. Hormatly prezidentimiň ýurdumyzyň oba hoşulyk pudugyny amal aşyrýan düýp özgörtmeleri, daýhanlar edýän ýygyderli himayat gollawlary döwletimiziň baş baýlyklarynyň biri bolan paxtanyň öňürüşiniň ýyl saýyn artmagyna özüniň oňuýyn täsirini ýetirýär. Ahal welaýatynyň paxtaşkärni işleri hem şuňlar gowaça ýydyk etmek işlerini agrotehnikanyň talaplaryna laýyklykda toplumlaryň alyp barýarlar. Şonuň netijesinde ekin meýdanlaryna ýydyk ýetirilýän gowaçylaryň köpçülikligini hatyra durmagy, olaryň çekýän tutan ýeri zäkbetleriniň ýerine düşýändiginiň aýdyň güwäsi bolýar. Şu günler Ahal welaýatynyň ýaýlyp ýatan gözýetme için uzayan gowaçaly atyldylaryny fiýlanynda ilkinji hanalaryň aşyryp ugranyna gözüň düşýär. Halkyň arkadagly zamanasy ýeriniň ilkinji hanalary ýurdumynyň dokma pudugynyň ganaty hasaplanýan agaltynyň bol jokdugynyň aýdyn kepili bolup köňüllerimize nur çaýýar. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkanyş döwrüniň şuýlyna Ahal welaýatynyň paxta çekärinçleri gowaçanyň bitkinlik hemde bereketli hasyny ösürip estirdiler. Gowaçanyň welaýatymyzyň toprak howa şertlerine laýyk gelýän hemde bol hasyl berýän görnüşleriniň ikilmegi bolsa, bereketli ine topragymyzda hasyl toplayan gowaçylaryň her ýerine düzüm gozalaryň köpelýäni bilen hasa güwnler galkanarýar. Bu görnüşler hormatly prezidentimiziň ýurdumynyň owa hoşulygyny almesasy ösürmek dogrusynaky owa hoşulyk ulgamynyň işgärleriniň öňüne goýan anyk wedipeleriniň durmuşa geçirilýäniniň aýdyn suwtnamasydyr. Welaýatyň agaltyny atyllarına ýydygy ýetýän gowaçylarda tebigatyň buýuşlukçylary bolan ilkinji kanalaryň ýygyderli açylyp başlamagy bolsa, ahally daýhanlaryň begenç buýsanjyny hasa belende göterip, olaryň tutan ýerli zähmetleriniň ýerine düşýäniniň gowunurjy güwäsi bolýar.
Vilayetin hasyl usatlarynyň bereket meýdany bolan Gowaçaly atyllarda sahabatly Tomuz Passanyň tyllaý nurany günlerine hasyl toplap, aşyllap oturan Gowaçalara gözüň düşenine, paýtaja daýhanlaryň öz öňlerine goýan asylly maksatlarynyň murad tapjakdygynyň aýdyn kepili bolýar. Şu günler Gowaçanyň köpçüliklerini hasyl toplayan aýy bolan şu aýda daýhanlaryň her güni zähmet edermendigine wetlenýär. Olar häzirki wagtda hasyla duran Gowaçalary suwarmaklygyň, ata-babalarymyz tarapyndan giňden ulanan şerbet görnüşinde suwarş işlerini üstünlikli alyp barýarlar. Asmandan güneşiň nury, zeminden bolsa azgaryň kemsiz ýetirilmegi netijesinde Gowaçalaryň köpçüliklerini hasyl toplamagyna oňyn täsirini ýetirýär. İlkinci a kanalara gözleri düşüp göwnler alkanan akalla zähmet usatlary yerden bol hasyl alyp ag altyndagyny döredip iriz watanymyzyň güllä fesişlerine münasip goşunt goşmaga döredip berýän giň mümkinçilikler üçin arka dagly serdarymyza alkyş tölüňe diýerler. Hormat prezidentimiň täsir taýlary netijesinde ýurdumyzda telekeçilik ösürmäge giň mümkinçilikler döredilýär. Ýurdumyzda telekeçilik milli ykdysadyýetimiziň hereketlendiriji güýji hökmünde kemali gelýär. Türkmenistanyň jemi içerki önümünü kiçik we orta telekeçiligiň paýy ýygydarly artýar. Häzirki döwürde ýokary hilli, beýatlaşyk okyply önümleri öndürmek, ýurdumyzda hasyl bolşulygyny döretmek boýunça wezipeler çözmekde döwürwap işler alyp barýan Ahal welaýatynyň çäýine ýerleşýän mebel toplumdyr. Ahal welaýatynyň senagat puwdugyny östürmeň esasy gurulary hakyndaky resmi nama laýyklykda welaýatyň çägine 50 hektar meýdanda gurulan mebel toplumynyň işi gün saýyn ilerleýär. Mebel toplumynda Türkmenistanyň senagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agdalary bolan hususy kärhanalaryň ençemede hereket edýär. Şolaryň esaslarynyň biri Çigillem haryt nişanly mebel kärhanasydyr. Çigillem haryt nişanly mebel kärhanasynda öndürilýän önümler hil taýdan ýokary derejede bolup, bu ýerde öz işine ustat hünärmenler zähmet çekýärler. Kärhanada ýokary hili mebel önümleri öndürmek üçin Germaniýa, Italiýa, Türkiýe döwletlerden getirilen ýokary öndürjülükli tehnologiýalar ornaşdyrylan. Önümçilikde ýokary hili çyýmal, agaç we beýleki bedek önümleri ulanylýar. Bu bolsa dünýä ünlülerine laýyk gelýän önümleri öndürip, Türkmenistanyň çäklerinden daşary ýurtlara eksport etme mümkinçilikleri ödýär. Hususy kärhananyň hünärmenleriniň esasy maksady täze gurulýan ýaşaýyş saýlardyr edara guramalaryny, hili has ýokary bolan mebeller bilen üpçün etmek we halkymyzyň öýlerini isleg bildirilýän mebeller bilen bezemekdir. Bu hususy kärhanada gurulşyk işleri güýçlep günde alınıp barýan Ahal welaýatynyň täze döwrwap merkeziniň ýaşaýyş saýlary, edara guramalary üçin durly görnüşli mebeller hem ýasalyp başlandy we olar taýyn bolan destine degişli ýerlere uğradylyp gurnalýar. Çigillem mebel kärhanasynda ýumşak mebelleriň durly görnüşleri, şeýlegem islendik ölçegdäki matraslar, tekstil ölümleriniň durly görnüşleri, çağıly sünnetlenen mebeller, gapylar, klasik gapylar, aşgana mebelleri we 2, 3, 4 we 5 gözli gaz plitalar gurnalýar. Bu kärhanada önümler taýýarlamak üçin mebel işinde giňden ulanylýan döwrwap seriştelerden peýdalanylýar. Önümleriň bedegini bolsa kärhananyň hünärmenleri işläp taýýarlaýarlar. Toplumda oturdylýan enzamlar, önümçülüğün teknologiýalary we aýratynlyklary çykarylýan mebelleriň görnüşleri, döwraplygy bilen tapawutlanýar. Çigillem mebel kärhanasynyň ýurdumyzda bir näçe dukanlarym bar. Olarda ýokary hilli mebelleriň ençeme görnüşleri ilatymyda hödürlenýär. Dünýä ünlülerine laýyk gelýän owadan mebeller her bir müşteriniň özüne çekýär. Bu dukanlarda müşterileriň isleg bildirýän mebellerini öýlerine eltip, gurnap bermek hyzmatlarym ýola goýlandyr. Raýatlarymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň has ýokarlanmagy, olaryň ýokary hilli mebelleri isleglerini artdyrdy. Şonuň netijesinde soňky ýyllarda türkmen telekeçileriniň tagallary bilen öndürilýän önümler alyjylaryň arasynda uly islegden peýdalanýar. Çigillem haryt nişanly mebel kärhanasynyň agdy bir işgärleri ýurdumyzda telekeçilik ösdürmekde berýän himayet gollawlary üçin arka dagly serdarymyza alkyş töllerini aýdýarlar. Ýurdumyzda giňerimde geçirilýän sport ýarşlaryna ýeňişe bolan ihlas aýdyn duýulýar. Bu ýagdaý bilim sepkitleriniň eýlenmegine aýratyn ähmiýetlidir. Giňerimde geçirilýän sport bäsişleri turgunlaryň kämilleşmeklerine ýardam berýär. Bu ýagdaýy geçirilýän ýarşlarda aýdyn görmek bolýar. Türkmenistanyň sport we ýaşar täzeti ministrliginiň Aşgabat şäheriniň sport we ýaşar täzeti baş müdürlüğiniň guramaklygyna geçirilýän ýarşlar turgunlaryň tejribeleriniň artmagyna, şolar wagtda olaryň halkary ýarşyna taýýarlygyna mümkinçilik berýär. Futbol boýunça badalgalan ýurdumynyň milli çempionaty uly ruhwendlige wetlenýär. Duşlaryň her biri tälimçilerde, hünärmenlerde uly gyzyklanma döredýär. Futbolçularyň erjeligi hem de maksady okunlygy ýaşlarda aýdyn görnýär.
Bellenşäli milli sportu ösdürmegiň hemde jemgyýetde sağlam durmuş ýolagularyny berkitmegiň strategiýasynyň baş maksady sport hemde beden terbiýe bilen meşgullanýan adamlaryň aýratyna ýaşlaryň sanyny artdyrmakdan ibaretdir. Döwletimiz häzirki zaman sport sagaltyş dödüminiň giňeldilmegine hemde halkary ölçeglerine kybap gelmegine ägirt guly işde durýar. Sportun sagdyrynyň hemde güýç kuwatyň şeşmesligini ýurdumyzda sport hereketine goşulýanlaryň sanynyň ýygrigdeli artýanyny bellemek gerek. Ýurdumyzyň ählak önjegine giň gerimde geçirilen ýarşlarda oň atnaşanlar özleriniň goýupdyr başlanıklaryny görkezmäge dogly mümkinçilik alýarlar. Hormat abunlaryň bolsa ýurdumyzyň welatlaryny we paýtagtymyz Aşgabatda 5 awgustda saat 20-den 6 awgustda saat 20-çe boljak hawa bardy. Türkmenistanyň hawa maglumat gulugynyň berýän habary bilen tanşaryň. Balkan welaýatyny üýtgäp durýan bulut hawa bolup azkem ýagşýar ýyllarymşak mümkin. Demiradyk kilometrden tile sekundy 9-14 metre ýetýän şemal ufer hawa gijesine 23-28 gradus maýly, günnüden 32-37 gradus ysy, kenerik taraplaryny bolsa 27-32 gradus maýly bolar. Ahar welaýatyny üýtgäp durýan bulut hawa bolup Demiradyk günnüden tile sekundy 7-12 metre ýetýän şemal ufer hawa gijesine 23-28 gradus maýly, günnüden 35-40 gradus ysy bolar. Mar welaýatyny azkem bulut hawa bolup Demiradyk günnüden tile sekundy 8-13 metre ýetýän şemal ufer hawa gijesine 19-24 gradus maýly, günnüden 35-40 gradus ysy bolar. Lewap welaýatyny azkem bulut hawa bolup Demiradyk günnüden tile sekundy 7-12 metre ýetýän şemal ufer hawa gijesine 20-25 gradus maýly, günnüden 34-39 gradus ysy bolar. Daşowdy welaýatyny üýtgäp durýan bulut hawa bolup Demiradyk günnüden tile sekundy 6-11 metre ýetýän şemal ufer hawa gijesine 20-25 gradus maýly, günnüden 32-37 gradus ysy bolar. Paýtagtymyz Aşgabatda üýtgäp durýan bulut hawa bolup Demiradyk günnüden tile sekundy 8-11 metre ýetýän şemal ufer hawa gijesine 24-26 gradus maýly, günnüden 38-40 gradus ysy bolar. Ýurdumyz boýunça awgust aýynyň 6-syny magnit hadisasynyň gowşok täsirde saklanmany arşylýar. Edil watandaşlar, Tomuz basynyny howanyň derejesiniň ýokarlanýanyny nazara alyp, basylyň aýratýanlyklaryna laýyklykda geyinmegi, günüň iç şöklesinden gorunmagy, şerde ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasaçylyk tertip düzgünlerini berja etmegi maksat berýär. Mehriban ýylaşar. Bular berja etsen, ýeriň islenip basynyny öz saglygyny gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şonuň bilen watan habarlary gepleşimde jemleýäs. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyz Türkmenistan ähli babatlarda tüşeresenýär. Ähli tüşeriň özünde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam düşünür. Hoş sag bolun ey adamlar.